Dün 44 sany ýürüýtürilişden spesnal geldi. İçinde Pribaltlar var, Pribaltskan adamlary. İçinde Kafkalar var. Türkmençe ulyana ýok içinde. Şolary getirdi, lewaga iýerip, şol 60 adam tutup, 30 adam tutup, bulary Türkmen Aşgabat'a getirip, vurup, edil adam hökmünde däl, malam şeýle buran oklar. Ol ýanky awtolukdaky adamlaryň aýallary ägimiz goýberýän diýse ururam alyp gidip. Aýal, çaga, ýaşly siretmen vurup çeýnäp gitdiler. Ine dün 44 adam emhime gullugy şular awtobusy mindirip, ýani gahrmanlyk berip samolyotda urup.